Jonan Nomi Muhammad Nomi Muhammad Nomi Muhammad Wirdi zabona Nomi Muhammad Nomi Muhammad Nomi Muhammad Abu Jehliň ogly Akrama däde ogul uzuldan düşman Resulullaha. Feharaba Akrama ilel Yemen muhtefiyen. Akrama bu kudret hükümden gorkup titräp Ýemene gaşyn gaçyp gitdi. Abu Jehliň ogly bir ömür düşman Ýemene gaşyn gaçyp gidipdir. Ohan şoň zenanasy Abu Abu Jehliň gelni Abu Jehliň ogly Akramaň zenanasy Resulullahyň ýanyna baryp edep bilen aýdypdyr, Ýa Resulallah, kad haraba Akrama ilel Ýemen fe amminhu fe amminhu Ýa Resulallah, meň adamym Akrama Abu Jehliň ogly senden gorkup, musulmanlardan gorkup Ýemene gaşyn gaçyp gitdi. Meň hatyrama musulman ha heleý. Şoňa azat öldürjek däl we öldürmeli däl diýip aýtsaň hahyş edýän diýipdir. Naňat ulukan gürrüň. Ýa Resulallah, adamym gaçyp gitdi. Kim? Akrama, gadym düşman. Her jeňde öwünde barmyşdykda. Kim? Abu Jehliň ogly. Aha. Resulullah aleyhissalatu vesselam näme diýipdir? Keplemäni, iltimas etdirmäni, huwa amin. Hiç kim akrama degmäne haky ýok diýipdir. Azat akrama diýipdir. Huwa amin. Hiç kim akrama degmäne ejazat ýok diýipdir. Hemme musulmanlara elam edipdir. Akramany öldürmäne ejaza ýok diýipdir. Zenanasy kowup gidipdir yzyndan Akramany tapmaga Ýemene gaşyn. Faharajat Ummu Hakim fi talabih we adrakathu fi sahilin min as-sawahil faja'alat tulihhu aleyh we taqulu ya ibn ammi ya ibn ammi Bir sahilde derýaň gapdalyndan tapypdyr Akramany, ýol boýun sorapdyr. Oham Akrama ýörüp barýan bolmaly, zenanasy yzyndan haýyş çekip, birje duraga, birje duraga diýip kepläp gelýän bolmaly. Eý Akrama, Fejealet tulihu aleýh, ilerläp-ilerläp haýyş çekmäge durupdyr zenanasy. O hem aýdypdyr, Ýabne ammi, ji'tuke min indi awsalin-nas we abarrin-nas we haýrin-nas, la tuhlik nefsek. Eý Akrama, beter gowy adamyň ýanyndan gelýän, beter mähriban adamyň ýanyndan gelýän, Aňrujy bolsa uzruňy kabul etjek adamyň ýanyndan gelýän, Eý, Akrama, senden iltimas edýän, özüňi heläk etme, o men özüm derýa oklap öldürerin bir zat diýýän bolmaly-la. Özüňi heläk etme, eý, Akrama, öwürl, saňa zat diýmeýär şol adam diýipdir. Fewakafe leha fekalet inni kad istementu leke Muhammeden Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ohm aýdypdyr, eý Akrame, durupdyr ohm adamsy. Ohm aýdypdyr, eý Akrame, men Resulullahdan haýyş çekdim, saňa zat diýmesin diýip, o da eýlam etdi, Akramany öldürmäne hiç kim haky ýok diýip, eý Akrame öwürleýin diýipdir. Akrama bolýa öwrüleýin diýipdir. Özüň ejaz aldyňmy diýipdir. Özüm ejaz aldym diýipdir. Onda öwrüleýin diýipdir. Zenanasy bilen Mekkeýi Mükerremä gaşyn öwrülipdir. Kim? Ýene-de agzaýly, gadym duşman, bir ömür duşman, ata-ogul duşman. Ýöne gürläp, hiç zatdan habary ýok, mähebbetden habary ýok zamanda ýaşaýan ynsan. Ýöne daşyny owadanlap, öýi owadanlap, gursaklarda ynsap, wäde, karar, gowulyk, mähebbet aýrylan zamanda ýaşap ýören ynsan. Öwde gürrüň eşitsene nädipdir Resulullah Ekrem Öwdäki gürrüň görsene. Felemma dena Akrama min Mekketel Mükerreme kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Hezreti Akreme Mekkeýi Mükerremäge ýakynlapdyr. Ýa pygamberimize bir adamdan habar gelipdir, ýa Allahdan habar gelipdir. Häzir Akreme görünen hak. Mekkä ýakynlanda Resulullah bir kef aýdypdyr. Ýatikum Akrame mu'minan muhajiran fela tasubbu abahu fe inne sebbel meyyit yu'zil hayye ve la yebluğul meyyite. Eý sahabalarym diýipdir. Akrama gelýä, musulman boljak şol adam diýipdir. Eý sahabalarym, seň dädeň Ebu Jehl etdi diýip, ejazaňyz ýok şoňa ezýet bermäne diýipdir. Ve nehahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yekulu Akrametu ibn Ebi Jehl Indiden beýlek hiç kimiň ejazasy ýok. Akramaň adyny tutanda Ebu Jehliň ogly diýip aýtmasyn. Ebu Jehliň ogly diýip Akramak ejaz ezýet bermäne ejazaňyz ýok diýipdir. Eý bu mähribanlyk näme? Eý bir Resulullahyň ýüreginiň giňligi näjirap tanyşdy. Eý bu nagat aziz, eý bu nagat buzurg bar. Eý musulmanlar ýerde ýaşap be Resulullahyň ahlakyndan. Eý jan doganlar, kime aýdyp oty, Akramak aýdyp oty, Abu Jehliň ogluna aýdyp oty. Akrame şonda 55-56 ýaşyndamyşdy. Pygambarymyza pygambarlyk berlipdir, duşmançylyk edip otyha. Gaýta aýdaýyn, eý sahabalarym diýipdir. Akrame musulman bolmana gelýär, seň dädeň Ebu Jehl ditdi diýip agzamana ejazaňyz ýok diýipdir-de. Adam ho Ebu Jehliň ogly gelýär diýjek-de, şony aýtmana ejazaňyz ýok diýipdir. E, yzyny görsene. Felemma ra'an nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem Akrama ve sebe ileyh ve ma aleyhi rada. Akramany görende begenip turupdyr. Gerşi ýalaňaçmyşdyk Resulullahjan. Gerşini oklaýan bir parçasy barmyşdy. Şony ýadyndan çykarypdyr. Eý, Akrama gelýär diýip, dosty gelýän ýaly öňünden gülüp çykypdyr. Webteseme lehu Akramaň öňünden gülüp çykypdyr. Eý, häzir Akrama musulman bolanok-ha. Aham ýakynlapdyr Resulullahjan öňünden çykyp näme diýipdir? Wa rahaba bihi faqala marhaban birrakibil muhajir. Eý dosty gelen ýaly marhaban diýipdir, hoş geldiň diýipdir. Eý Abu Jehliň ogly Akrama diýmändir. Näme diýipdir? Birrakibil muhajir. Bir ýerden atyny düýesini münüp Hudaý üçin hijret edip gelýän adam hoş geldiň diýipdir. Geçmek heýf ýöne. Her tikesiniň üstünde bir hepde durup, hem hoş bolup, hem aglap oturmaly gürrüňlerden. Sümme jelese Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fewakafe beyne yedeyh. Aham Peygamberimiz oturypdyr, Akreme de öňünde oturypdyr. Aham Akrama aýdypdyr, Ýa Muhammet diýipdir, häzir musulman bolan sallallahu aleýhi we sellem. Şi heleý aýtdy, sen meni öldürjekkä diýip aýtýar diýipdir. Hakdyr diýipdir. Fe ente amin, saňa hiç kim habar atmaz diýipdir. Elam etdi ha ýogsa, Käbäň düýbünde asylyp duran bolsa öldüriň diýip. Sen azat diýipdir. Aham Akrama ennam jany dyglap başlapdyr. Eý Muhammet, sen diniňi maňa düşündirsene diýipdir. Imam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Islamyýet we hakkanyýet we iman we diýanaty düşündirip aýdypdyr. Aham Akrama aýdypdyr, biz ozal-da bilýäs diýipdir. Ente abarruna, ente asdakuna, sen bir gowy adam, seň bir ýalanyň ýok, sen bir dogruçy. Muny ozal-da biziň imanymyz bar, sen beter gowy zada çagyrýaň. Men näme aýdaýyn diýipdir. Onda keleme-i şahadat aýt diýipdir. Akrama keleme-i şahadat aýdyp, mu'min, musulman we sahaba bolupdyr. Bir insan bolupdyr. Soňralarda käde Kurany Kerimi açanda özünden gitýärmişdi. Kelamu Rabbi, Hudaýymyň kelamy şu diýip. Kurany Kerim açyp käde özünden gitýärmişdi. Allahyň kelamy şu. Kelamu Rabbi, meň eýämiň kelamy şu diýip ýykylýarmyşdy. Oňa yzyndan aýdypdyr, Ýa Resulallah, indi näme aýdaýyn men diýipdir. Onda aýt diýipdir, tabarrukan okaýaýyn, Uşhidullah we uşhidu men hazar enni muslimun muhajirun mujahid. Onda aýt diýipdir, men Allany şaýat tutunýan we şu musulmanlaryň hemmesini şaýat tutunýan, men musulman ölinçäm Hudaý ýolunda çalşaryn, jeň ederin diýip aýt diýipdir. Akrama aýdypdyr, men bir musulman ölinçäm jihad edip gezerin diýipdir. Resulullah näme diýipdir oňa? Eý Akrama diýipdir. Gyzym bolsun, oglum bolsun, ömür ötinçe Ebu Bekr ýaly dostum bolsun, Hezreti Ali ýaly körekenim bolsun, bir adama bir zat berjek bolsam saňa-da bereýin diýipdir. Gör, indi musulman boldy abi. Resulullah näme diýipdir? Bir adama bir zat berjek bolsam saňa bereýin diýipdir. Şu märekäň içinde menden bir zat dile saňa bereýin diýipdir. Her näme diý aga diýipdir. Bir zat berip bolýan zat bolsa bereýin saňa diýipdir. Hezreti Akrama näme diýipdir? Okyp wagtyňyzy almaýyn. Sen doga et, Hudaý meň günälemi geçsin. Sen öwüňde duşmançylyk edip çalyşdym, uruşdym, yzyňdan kepledim, ýüzüňe kepledim. Näme duşmançylyk, näme seň aleýhiňe eden işim, seň aleýhiňe eden harçlam, seň aleýhiňe elim bulapdyryn, dilim bulapdyryn, Hudaý meň günälemi geçsin diýipdir. Bolýa diýipdir. Resulullah jan haý durup doga etipdir. Allahumagfir, Hudaýa şu Ekremäň yzymdan keplän bolsa, ýüzüme duşmanlyk eden bolsa, hemme günälerini geç diýip bir rahmet etipdir. Razitu ýa Resulallah. Boldy diýipdir, meňki indi boldy diýipdir. Allah bilen and içýän diýipdir. Ozal näme harç etýän bolsam yslamyň aleýhine, indi yslamyýetiň peýdasyna iki beraber harç ederin diýipdir. Ölinçäm diýipdir. Ozal güne müň bolsa indi güne 2000 ederin diýipdir. We yzy-de, ozal näçe janymy goýup yslamyň aleýhine, yslamyň duşmançylygyna ozal urşan bolsam, indi ölinçäm iki beraber janymy goýaryn orta diýipdir. Men şuny Allah üçin wada berýän we and içip aýdýan diýipdir. Bu ahyrda şondan beýläk bir ýerde bir zat bolsa, Ýemeniň döwregi, Şamyň döwregi, ahyr Hezreti Omaryň zamanynda bir jeň meýdanynda kafirleň elinden şehit bolup, endam-jany ýaradan doly bolup, ýykylyp, Hudaý ýolunda öldürilip galypdyr.